14 sentýabr 2022-nji ýyldan başlap türkmenler Türkiýe Jumhuriýetine wizasyz giriş edip biljekdärler. Bu gynanyrjy habar Türkiýe Jumhuriýetiniň resmi gazetinde ýaýymlandy. Prezident Recep Tayyip Erdoğan türkmenleriň Türkiýe wizasyz gelmeklerini gadagan eden kararyna gol çekdi. Kararda umuma mahsus pasportlaryň 30 gün wizasyz girişlerini Türkmenistan watandaşlary üçin aýrandygyny ýazýar. Ýagny mundan beýlek türkmenler Türkiýe topraklaryna girip bilmejeklerini ýazýar. Wizanyň aýrylmagyny Türkmenistan tarapy mundan 2 hepde öň Türkiýeden talap edipdi. Gysga wagtyň içinde Erdoğan bir-kanun hökümetiň paýyşyny ýerine ýetirdi. Bu waka bize ýene-de bir gezek Erdoğan bilen Türkmenistanyň terrorist hökümetiniň dostlukly gatnaşygynyň bardygyny orta serýär.